Salam Türkmen watandaşlar we mähriban halkym. Men bu protezleri, bu çykyşlary başdan beri izleýärin we begenýärin we hemişe-de goşulýaryn. Hem-de şo protezleri geçirenlere, baştutanlara minnetdarlyk bildirmek isleýärin. Sag bolsun, ýaşlary uzyn bolsun. Bu wideony çekmegimiň sebebi on dokuzyndaky bolup geçjek proteze gelemiyorum Stambuldaky. Çünki Stambuldan biraz uzakda durýaryn. Onuň üçin ben siz bilenligimi, sizi goldaýanlygymy bildirmek üçin bu wideony çekdim. Men birden-de aýdyp bilýärin. Güm bol, haramguly, biz seni islemeýäris. Postuňy goý-da, güm bol, hem-de gum bol. Biz seni islemeýäris, diktatora nokat! Ýok bol, ýok bol, ýok bol!